Owganystanyň Farýab welaýatynyň Döwletabat etrabynda täze geçiriljek Guştepe kanalynyň boýunda türkmenler bilen peştunlaryň arasynda ýer dawasy çykdy. Türkmenleriň we özbekleriň ýaşaýan welaýaty Farýabda täze geçiriljek kanalyň kenar ýakalaryna ýerli halk täze ýerlere ýerleşip başlapdy. Şol bir wagtda ýerli halkdan başga-da Owganystanyň gündogaryndan Farýab welaýatyna peştun göçi hem başlady. Peştunlaryň gündogara tarap başlan göçi Farýabyň öz halky bilen çaknyşyklara sebäp bolýar. Türkmenlere täze ýeri açdyrmajak bolup uruş edýän peştunlar türkmenler bilen wagtal-wagtal gyzgalaňly çekeleşiklere girýär. Ýerli halkyň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda türkmenler we özbekleriň arasyna peştunlary ýörite ýerleşdirýärler. Peştunlaryň Owganystanyň günbataryna, ýagny türkmenler we özbekleriň ýaşaýan topraklaryna ýerleşdirilmegi ýörite planlanan proýekt bolup we bu proýektiň arkasynda Peştunistan hyýaly ýatýan bolup biler diýip, Farýabyň ýerli halky habar berdi. Goýma, goýma. Goýma diýer aw. Taýa galdyrma eliňden de.